Mara vilayetine 16-njy noýabr güni akşam saat 7 töwereklerine oturan güýçli şemal Sewitin elektrik energiýasy bilen öpçünçiligine bökdünçlik töretdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayetden habar berýär. Güýçli şemal netijesinde Sewitin durly etraplaryna şol sany Garagum etrawynyň we Bayramaly etrawynyň bir näçe obasyna tow goşdy. Azatlygyň habarçysyna görä elektrik energiýasynyň öpçünçiligi Garagum etrawynyň Ağaltyn daýhan birleşiginiň 4 obasyna bir wagtda kesildi. Ýöne diňe bir Ağaltyn daýhan birleşigini däl eýsem ýanyşyk obalaryň ählisine elektrik çyralary ýanmandyr. Habarçymyza görä Garagumyň etrap merkezine we merkeze goly obalaryna elektrik energiýasynyň öpçünçiligi aradan az salym geçenden soň gaýtadan dikeldilipdir. Ýöne köp obada tok gaýtadan öçüpdir. Çetki obalarda bolsa bir gün ozal akşam 7 töwereklerine sönen tok ertesi günü hem berilmändir. Elektrik öpçünçilik edaralarynyň işgärleri Sewitde ýüze çykan elektrik bökdünçligini güýçlü şemal bilen hemde elektrik simleriniň çakışmagy bilen düşündirýärler. Bir Sewit ýaşaýjysy elektrik öpçünçilik edarasyna jaň edip togyň haçan berilip başlanjakdygy barada gyzyklanıpdyr. Simler çakışýar. Şemal ýatandan soňra biz elektrik sütunlaryna aýlanyp simleriň üzülen ýeri barmy aýlanyp görmeli bolarys. Sebäbi täze sim bolmansoň bu simler biz senden maňa wariantça edip bejerdik. Biz şol simleri barlap onsoň tok goýberer sip ýerli ýaşaýjy elektrik işgäriniň sözüni getirdi. Akşam ara turan güýçlü şemalyň iýdi ýagyşly howa bilen utgaşypdyr. Ýagyş daňdan saat 4-de çene dowam etdi, diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Biziň çağa wagtymyzda da şeýledi. Sähel şemal bolsa ýagyş ýagsa tok kesilerdi. Häzir hem şol döwür hiç saat ütgemedi. Kış günlerine tok peç ulanaýjak wagtyň tok ýok, öýlerde gaz ýok. Gaz ozalam hayal. Kış günleri hasam hayallayar. Biz gara peçiň içinde odun ýakyp günümizi görmeli bolýarys. Biz ýem köp wagt bäri şeýle durmuşda ýaşaýar diýip bir goja Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde oba durmuşy barada gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä 17-nji noýabr güni ýerden saat 11 töwereklerine obalarda elektrik öpçünçiligi gaýtadan dikeldilipdir. Emma tok öňküsinden gaty hayal diýip bir oba ýaşaýjysy habarçymyz bilen gurrun döşlükde aýtdy. Çyralar gaty hayal ýanýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä TV gaz gorlary boýunça dünýäde öňnä körnür eýleýän Türkmenistanyň çet obalaryna gaz öpçünçiligi pes bolan soň köp adam tok peşlerde nahar bişirýän ekeni. Tok peşlerde öňler bir çänek suw 20-25 minutda gaýnaýan bolsa, indi bugün bir çänek suw tok peşde 45 minutda gaýnaýar diýip oba ýaşaýjysy tok öpçünçiliginiň güýjüni ölçedi. Onda da öňküler ýaly lasırdap gaýnamaýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Marynyň tok kesiriniň obalarynyň birine ýaşaýan bir elektrik işçisi ýörüýte enjam bilen wagtly öýlere berilýän togyň güýjüni barlaýan ekeni. Aslynda öýlerde togyň güýjü 220-230 volt bolmaly diýär. Ýöne häzir togyň güýjü 100-110 volt görkezýär diýip oba ýaşaýjysy elektrik işçisiniň sözlerini getirdi. Diňe gazy hayallatman, inni togy hem hayallatdylar diýip oba ýaşaýjysy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistan ýalňyz gorlar boýunça dünýäde öňnä körünler eýleýär. Ýöne hususan oba ýerlerine ýurt raýatlar ýyllar boýu gaz we tok öpçünçiligi bilen bagly turly kynçylyklary başdan geçirip gelýärler. Türkmenistanda dowam eden ýeti adyk gyçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda Aşgabatyň häkimetleri ilata berilýän subsidiýalenen adyk önümleriniň möçörini ýeni adaltdy. Köş ýaşaýyş jaý toplumunda indi bir jaýda näçe maşgalanyň hasapda durandygyna garamazdan her jaý üçin diňe bir sany adyk paý paýlanýar. Mundan ozal häkimetler bir jaýda ýaşaýan maşgallaryň her birine aýry-aýry adyk paýlaryny paýlaýardylar. Bu çäklendirmäniň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Noýabr aýyndan Bahtiýarlyk etrawynyň köşe ýaşaýyş jaý toplumundaky hususy jaýlardaky hujullyklary bir jaýda näçe maşgalanyň ýaşaýandygyna garamazdan diňe bir sany adyk paý paýlanyp başlandy. Noýabr aýyny çelini hususy jaýlarda hasapda duran maşgalaryň her birine bir sany adyk paý paýlanýardy. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran yerli ýaşaýjy 16-njy noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Sewitde ýüze goly hususy ýaşaýyş jaýynyň bardygyny, ýöne olaryň her birinde 3-4 maşgalanyň ýaşaýandygyny we hasapda durandygyny aýdýar. Bir adyk paýynyň düzümine 1 litr üsümlik ýagy, 1 kilogram şeker, 2 sany towuk buğdy girýär. Bu gezek onuň düzümine 15 sany ýumurtkany hem goşdurlar. Bazarda her biri 3 manatdan bahalanyan bu yumurtga ilata 1 manatdan satyldy. Bu önümler her 10 günden bir tapar paýlanýar. Her jaýda azyndan 3-4 oglan dogan we olaryň maşgalalary,
sortanda çağılar ýaşaýar. Bu önümler olaryň 2 gününe hem yetmeýär. Diýip yerli ýaşaýjy bellidi. Onuň sözlerine görä köşüniň ýaşaýjylary adyk önümleriniň möçöriniň adaldylmagyndan nägile bolsa da yerli häkimetler olaryň bu barada edýän şikaýetlerine oňyn jogap bermeýärler. Habarçymyzyň maglumatyna görä şu ay paýtagtyň Parahat 7 etrapçasynyň ýaşaýjylary hem subsidiýelenen adyk önümleriniň möçöriniň adaldylmagy bilen ýüzbe-ýüz boldular. Şu sapar paýlanan haritlaryň düzümine ösümlik ýagy ýokdy. Dukan satyjylary ýaşaýjylara ýagyň adyk paýynyň düzüminden aýrylandygyny aýdyp, mundan welek ösümlik ýagyny bazar bahadan satyn almagy maslahat berdiler. Diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran yerli ýaşaýjy 16 noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýle-de dukan işgärleri ýaşaýjylara mundan beýlek aýda bir gedek subsidiýelenen adyk haritlarynyň beriljekdigini hem duýdurdular. Döwlet dukanyna az mukdarda azyk harytlary iýerilýänligi üçin, ýagny bir döwlet dukanyna 30 sany jaý berkilen bolsa, öň bir günde 3 jaý subsidiýelenen azyk bilen üpçün edilýärdi. Häzir azyk harytlary az möçberde iýerilýänligi sebäpli bir günde bir jaý paýok bilen üpçün edýäris. Diýip ýaşaýjy dukan satyjysynyň sözlerini titirledi. Türkmen häkimetleri her ay çäkli möçördäki adyk önümlerini ilata subsidiýelenen bahadan satýar. Döwlet dukanlarynda 1 litr ösümlik ýagy 19 manat, 1 kilogram şeker 9 manat, 2 san towuk buğdy 16 manat bahalanýar. Hususiýetçilerde bu önümler değişiklikde 45 manatdan 19 manatdan we 40 manatdan satylýar. Ýurtda 5 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar pandemiýanyň arasynda hasta ýitileşdi. Munyň bilen bir wagtda habarçylarymyzyň sözlerine görä ýurtda mewjüden işsizlik, adyk gytçylygy we gymmatçylygy ilatyň odol hem kyn durmuşyny hasta agyrlaşdyryp, has köp maşgalany subsidiýelenen adyk önümlerine garaşly goýýar. Bu habarlaryň arasynda Türkmen häkimetleri döwletiň subsidiýelenen bahasyndan ilata satylýan bu adyk önümleriniň möçörini hem soňky aýlarda bir näçe gedek adaltdy. Geçen ay habarçylarymyz Aşgabatyň käbir etrapçalarynda ilata adyk paýlarynyň aýda bir gedek paýlanyp başlanandygyny habar berdiler. Mundan ozal bu önümler her 10 günde bir gedek paýlanýardy. Sentýabrda Lewapda habarçymyz döwlet dukanlarynyň işgärleriniň ýaşaýjylara 500 gram şeker we 500 gram tuw paýlaýandygyny habar berdi. Bu adyk önümleriniň her biriniň muktary öň 1 kilograma barabardy. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary, pandemiýanyň ilata ýetirýän täsirlerini, adyk ýeter ýetmezçiligini boýun alman daşary döwletleri ynsanperwer kömegini iýerýär, şeýle-de ýurtdan eksport edýän adyk önümleriniň möçörini artdyrýar. Aşgabatyň häkimetleri köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylaryndan diwarlardaky split sistemalary söküp, olaryň ýerleşýän ýerini ýene ütgetmegi talap edýärler. Bu waka şäheriň köp gatly jaýlaryndaky ýyladyş ulgamy bilen bagly bökdönçlükler saklanýarka, ilatyň gyş paslynda ýylanmak üçin split sistemalaryna we elektrik peçlere bil baglayan mahalyna gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň paýtagtdan berýän maglumatlaryna görä, şu günler şäher häkimliginiň işgärleri Parahat 2 etrapçasyna aýlanyp, köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylaryndan split sistemalaryny söküp, diwaryň başga bir bölegine oturtmagy talap edýärler. Etrapçanyň içinde ýerleşýän jaýlaryň split sistemalaryny sökýärler. Bu split sistemalary ýol tarapdan görünmeýär. Diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran yerli ýaşaýjy 17 noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Häkimligiň işgärleri bu täze talabyň sebäplerini jaýlaryň daşky görnüşini owadanlaşdyrmak maksady bilen split sistemalaryň diwarlardaky kabellerini we simlerini gizlemek üçin edilýän çäre diýip düşündirýärler. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar häkimetleriň talaby esasynda bu split sistemalary mundan bir näçe ýyl odol hem söküp ýol tarapdan görünmez ýaly edip oturdandyklaryny aýdýarlar we bu babatda edilýän soňky talaby ilatdan pul talamagyň nowatdaky tapgyry diýip häsiýetlendirýärler. Häkimligiň işgärleri split sistemalaryň sökülüp diwaryň beýleki bir bölegine geçirilmegi üçin ýaşaýjylary 300 manat tölemege mejbur edýärler. Ilatyň pulunu talaýarlar. Ýöne lagym turbalary we jaýlardaky ýyladyş ulgamy bilen bagly problemalary çözmeýärler.
diýip ýaşaýjy bellidi. Adatlyk köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlarynaky split sistemalarynyň ýene sökülüp, diwaryň başga bölegine geçirilmegi bilen bagly Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Aşgabatda split sistemalarynyň we jaýlaryň daşynda ýaşaýjylar tarapyndan oturdylýan beýleki gurallaryň häkimetler tarapyndan köpçülikleýin sökülüp ýok edilmegi 2017-nji ýylda güýçlenipdi. Şonda häkimligiň we jemaat hojalygyna değişli edaralaryň işgärleri munyň ýokurdan berilen tawşyrykdygyny aýdyp, şeýle gurallaryň paýtagtyň keşfini daýalaýandygyny mälim edipdiler. Türkmen paýtagtyndaky ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsinde batareýalaryň ýokdugy, şeýle de merkezleşdirilen ýyladyş ulgamyndaky bökdünçlikler sebäpli ýaşaýjylaryň köpüsi ýyladyş üçin split sistemalaryndan ýa-da elektrik peçlerden peýdalanýarlar. Bellesek split sistemalarynyň sökülmegi bilen bagly soňky waka Aşgabatda howanyň temperaturasy gijelerine -2, gündüzlerine 8 gradusa çenlik etýän şu günlerde ýaşaýyş jaýlarynaky ýyladyş ulgamy bilen bagly problemalaryň saklanyp galýan mahalyna gabat gelýär. 31-nji oktýabrda paýtagtyň 6-njy etrapçasynda gyzgyn suw ýer astyndan geçirýän turbalarda näsazlyk döredi we munyň bilen bagly köçelerde gaduw işleri geçirildi. Aşgabatdaky habarçylarymyz şoňa meňdeş gaduw işleriniň paýtagtyň tas ähli etrapçasynda geçirilýändigini, muňa garamazdan ýyladyş bilen bagly problemalaryň çözülmeýändigini güýz paslynyň başyndan bäri habar berip gelýärler. Şu aýyň başynda Aşgabat ýyllyk trestiniň hünärmenleri şäheriň ýyladyş ulgamyndaky tehnika ýagdaýlary beýrançylykly häsiýetlendirip, bu ýyl gyşyň sowuk boljakdygyny duýdurdular.